Aşgabatda polisiýanyň ilata gözegçiligi ýene güýçlenip gara maskaly awtolog sürüjilerini tutmak boýunça reýdler geçirilýär. Garaşsyz neşir gara maska gadagyndygynyň ýurdun sebitlerine hem baryp ýetendigini habar berýär. Bu habarlaryň arasynda pandemiýanyň başyndan bäri Türkmenistanyň çäginde koronawirusyň hasaba alınmandygyny tekrarlayan Türkmen prezidenti ýurtda öňüni alyş arasaçylyk çärelerini geçirmegi we burda alınıp barlayan işleri gözegçilikde saklamagy dowam etmegiň maksada laýykdygyny belledi. Adatlyk radiosynyň ýurdun paýtagtyna habarçysynyň maglumatlaryna görä, polisiýa gara maska dakynan raýatlary jerime salmak işlerini dekabrın 1-nji ýarmynda girişdi we bu çäreler şu günler gaýtadan güýçlendi. Gara maskaly saklanan sürüjileriň aglabasy pul jerimesini tölemäge mejbur boldy. Ýurtda maskasy saklanan raýatlary adatça 50 manat möçberde jerime salynýar. Olar näme üçin gara maska dakynmagyň gadagandygyny düşündirmeýärler. Bu aradaky resmi karary hem görkezmeýärler. Olar diňe gara matam renkidir, bizde bolsa bayramçylyk bolar diýip ak ýa-da açyk gök medisina maskalaryny dakmagy maslahat berýärler. Dip Aşgabatly sürüjileriň biri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Polisiýa işgärleri bu sözler bilen haýsy bayramçylygy gödöňünde tutýandyklaryny aýdynlaşdyrmaýarlar. Ýöne bellesek Türkmenistan 11-nji fevralda Milli Geňeşiň ýokarky öýü bolan Halk Maslahatynyň nobatdan daşary mejlisini geçirýär. Habarçymyzyň sözlerine görä käbir sürüjiler polisiýa işgärlerinden ýurtda gara maska dakynmagyň gadagandygy baradaky karary görkezmegi talap etdiler. Olar bu baradaky karary görkezip bilmediler. Şeýle-de polisiýa işgärleri bu baradaky karary talap eden sürüjilere azar bermediler we olary jerime töletdirmediler diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz 10-njy fevralda habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda Türkmen News neşri gara maska gadagançylygynyň ýurdun sebitlerine hem baryp ýetendigini habar berdi. Garaşsyz neşriň özü ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp 7-nji fevralda çap eden habaryna görä Lebap welaýatynyň Türkmenabad şäheriniň mektep resmilerine we okuwçylaryna diňe ak reňkdäki maskalary dakynmalydyklary barada tawşyryk berildi. Olara başga reňkdäki ýüz maskalaryny dakmagyň gadagandygy duýduruldy. 6-18 fevral aralygynda Türkmenabadyň mekteplerinde barlaglar geçiriler. Gözegçiler çağalar maskasyz gara ýa-da reňkli maskalarda tutsa, onda molimlara we direktora käýinç beriler diýip neşir gara maska gadagançylygynyň Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy we Garaboz şäherlerindäki mekteplere we çağalar baglaryna hem baryp ýetendigini belleýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanda döwlet derejesinde ak reňkiň propagandasy dowam edýär. Ýurtda ak reňk prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň söýgüli reňki hasaplanýar. Aşgabatda ähli binalar ak reňkde gurulýar. Ozaldan bar bolan binalar ak reňke boýalýar ýa-da mermere çalymdaş ak plitalar bilen örtülýär. Soňky 4 ýylyň dowamında gara we goňur reňkli awtologlaryň ulanylmagy gadagan edildi. Diňe ak we açyk reňkli awtologlara hereket etmäge ruhsat berildi. Ýurtda gara maska gadagançylygynyň güýçlendirilmeginiň arasynda prezident Berdimuhammedow Türkmenistanda öňüni alyş arasaçylyk çärelerini geçirmegi dowam etmegiň maksada laýykdygyny belledi. Şeýle-de prezident ministrler kabinetiniň 8-nji fevralda geçiren iş maslahatynda bu urda alınıp barlayan işleri gözegçilikde saklamagy hem tawşyrdy. Pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde koronawirusyň hasaba alınmandygyny tekrarlayan Türkmen häkimetleri 15-nji ýanwarda ýurtda ýene bir gulplama girizdi. Bazarlar, söwda merkezleri, hyzmat ediş kärhanalary, dynjalyş we güýmenje deshalary ýapyldy. Şeýle-de ýurt içindäki uçuşlar çäklendirilip, ýollary gözegçilik güýçlendirildi. Munyň bilen bir wagtda ýurtda ilata sanjym etmek işleri güýçli depkinde dowam edýär. Sişenme günü geçirilen hökümet maslahatynda koronavirus ýokanjyna garşy Hytaýdan 5 milyon sany vaksinanyň iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň nişany hökmünde berilendigi we bu işleriň halkyň saglygyny goramakda, ýokanç keteleriň aralaşmagynyň öňüni almakda möhüm çäreleriň birdi hem nygtaldy. Bu aralykda Aşgabatdaky habarçymyz we saglyk işgärleriniň bir näçesi şu günler koronavirus bilen ketelleýänleriň aglabasynyň öýde bejerigi almagy makul hasaplaýandygyny we olaryň aglabasynyň çağalardygyny habar berýärler.